Hemmenize salam. Köpten ver video çekmedim. Bugün bir patbişiklerin soramağına göre hani näil maşin aldın, näçe düştü, näme gerek, şu zatlar hatta aydıp verecek. Hani başladık mı onda? Evet, dışarı çıkıp maşini görkezecek size. Birazcık dışarıda karanlığa düştü de hani. Yöne neyse. Belki yetişiriz. Belki görünür. Normal olur. Zaten 2 aydan beri, bir aydan beri, 1-2 aydan beri video kan çekip bilmedim. Şimdi köprek çekecek olur. Nasip olsa. Dışarı hali yaktayken. Akşto maşini görkezip yetişen size. Hazır birinci öyün yakınında park ettim. Yani şu New York'un bir probleması var parklar bile. Короче, yine bu rayonda birazcık yer tapsa oluyor maşinin parkıma etmeni. Yani başka rayonlar gayet kıyınrak parkovka tapma kebap yarım saat, 1 saat bile parkovka tutar yani. Yine şu maşin menki. Ondan hem görkezeyim. Bu maşin короче. Eğer Brooklyn'de görseniz salam verip geç gidersiniz de. Maşinin salonu şeyler. Yaktı salonlar koy. Maşinin içi yaktı olsa neme. Beli salonu. Birazcık göğünün açı. Psikolojik efekti var da maşinin. İçi beli, içi yani yaktı renkte ol, yaktı renk kullanan formülü olsa. Birazcık göğünün götürüyor. Hem kan bir neme depresiya düşürmeye diyelim. Birazcık maşın hakkında aydıp vereceğim de sesin az tarafı. Короче, maşını gidip başka ştattan alıp geldik. Staten Island diyen ştattan. Yani o yerler hem New York'a değişliyor. Yani birazcık yani Staten Island'da New York'a yakın. Yani başka ştat hesaplanıyor. Короче, maşin kımmat düşmedi. Maşin kımmat düşmedi. Aydayın bakasını. Yani bakasını aytmazımdan ön siz komentarya yazın. Primerini bakasını. Näçe aldım deyip fikir ediyiniz. Tayar mı? Aytacak bakanı. Yazıp oldunuz mu komentarya? Qaraşan, 1 sekund. Aydım dinleyin. Live you want, let's do it. I'm a young CEO, sure, yeah. Talking about that, I'm a pop that. Got like 32,001 in my pockets. The other one, that's where the Glock is. You little nigga wanna be in that gangsta mentality, little stop that. Be the Burmy in front of the store where your mammy Okay. Yani yazıp olansınız deyip umid ediyen bakası $1,600. 1,800'e satıp durdular. Yani 1,600'e düşürüp aldım. Gürleştik de birazcık maşinden yani maşin
könerak maşin. 1998-nji ýylynky. Ýöne işleyişi gatty oňat, yani o eýeleri simeyni bir para olduğu üçin bu maşinam aýalynyň bir wagt kolleja gatnamak üçin alan maşin eken. Şu wagt iki çağısy var. Birazcık wagt geçipdir. Ýöne maşiny kän ulanmandyr. Yani şo bir nemede ştatda şu kolleja barıp gelip ýöräpdir da şunça ýyllap. Soňam näçe ýyllap maşin garajda durupdyr, işlemän. Karoçy maşin 20 ýyl geçti, yani diýeli paşty men ýaşyma bar berdi. Ýöne yani onçadan köp däl. 20 ýyl bolupdyr. Ýöne sastoýanýasy biz baranda birazjyk haparakdy ve şu ýerdäki aýnalarynyň ýanyndaky nemeler, plastikler günüň aşağında durup gurak gidipdir. Olar men alandan soň sıraz aýyrdym, yani geregem ýok. Bir ýyl salonyň widini bozup durdy. Mundan oň biri gelip maşyny aljak bolupdyr. Ýöne gaty arzan söýläpdir. Yani gaty arzan aýdypdyr. Şoň üçin hem men baryp ýene birazjyk köprak предложить etdim. Ýene de öz bahasyndan gaty arzan. Sebäbi munýal maşinlar arzan, nasam diýelim, beýle maşinlar arzan, ýöne Toyota'lar gymma demişe. Sebäbi Toyota wechni işleýär. Toyota remont aňsat, kän bir sen ýolda oýanok ve az benzini ýa, asobynly Toyota Corolla az benzini ýa ve mileage var. Mileage diýeniň bizdäki kilometraj, yani mileage gaty azdy. Yani hiç ýere köp kän bir sürülmändir maşin. Häzir ýakaýyn maşynyz görkezjek size mileage. Yani munyň ýaşyndaky maşinlar üçin gaty nemede, yani wygodny diýeli. Häzir görkezeýin, nemäni görkezjek. Ine mileage görünýärmi bilemok, ýöne birazjyk şapapytaýsym. Ine şu ýerde. Şu wagt 77 000 dur. Yani men alanda 76 000'dy. Men birazjyk sürüp 77 000 edipdirine görünýändir şu ýerde. 77 000 etdim. Sebäbi men ka wagt 8 saat süren wagtym boldy prosta. Barlak gördüm da nemedip. Mence wygodny. Aldım bunu. Yine de nemeler bardan kän bir eýeleri Hytaýdy. Hytaýlar kän bir nemetmeýär. Maşyna ün sürmeýär. Naprimер, uzyn wagtlap ýağyn çalışmandyr, zat etmändir. Men onu pol aldım däni. Yani şu baha bilen sürüp ýörämok da birazjyk üt nemetdim, gowlaşdyrdım maşyny. Naprimер, oil diyelim, yani yağını, polunu değiştirdim sintetik yağ bilen. Hatta köne olsa da maşyny öçüreýin bir parkovka aýyrjak öyle. Berdi parkovka kıyınrak, şoň üçin her kim yerini aljak bolupdyr, sıraz çykjak mykän diýip maşyny ýakyk wagty. Karoçy oil'unu değiştirdim. Yani yağını değiştirenim $125 boldy. Inspection bilen, yani inspeksiyasy bilen bilece 125 boldy. Bir hepdelap diýen ýaly maşyna taýarlyk gördüm da nemedip o baryp registrasiýa etdirdim maşyny, registrasiýasym näli berdi. Birinji güne bardım, oçura durup gaýtdym. Yani adam kän, yani registrasiýa etmek üçin berdi. New York zaполненда ştat. Gaty adam kän olduğu üçin gaty kän garaşdym, oýandadan bir günüm bitdi. Onuň maşynam eýelerinde galdy. Eýelerine goý gaýtdym, sebäbi nomersiz kän sürsen göze düşmän diýdim-de, nomersiz sürüp sebäbi berden mostlary geçmeli-de. Şoň üçin nomersiz sürmedim. Yani izimden polisiýa zat saklamasyn diýip. Soň registrasiýa etdim. Registrasiýa üçin hem New York ştatynda. Eğer birinci yazak maşyn registrasiýa etýän bolsaňyz $275 gitdi onun üçin. Yani hasapla berin, 125 oňa, 275 muňa. Ve meniň Amerikada maşyn sürmek sürenim, optum ýok. Yani bular näletde kompýutera girip görýärler.
men hakda informasiya yok. Sebäbi men hiç ýerde neme görünmeýände men bäri täze geldigim üçin soň şu strahowkadym gymmat bolýar. Yani men şu wagt strahowka $275 töleýän aýdy. Yani şonu al diýip gürleşik aýtdyk. $275 gatken. Yani hälem bu maňa arzanly düşy. Sebäbi başga bir firma maňa $600 diýdi. Yani pikredin 2 aýda maşynyň öz pulu çykýar. Şoň üçin strahowka gat gymmat New York ştatynda köp olanlar gidýär, yani başga bir ştatda nemet gaýtdýarlar, registrasiýa gaýtdýarlar. Ýöne meniň başga bir ştatda tanışym bolmadygy üçin we wagtymy ýitirmäýin diýip, yani heme tanış yok, hemem tanışın bolan ýagdaýynda da hiç kim kän bir nemetmeýärler. Başga bir ştatda senin özüniň, yani garyndaşyň bolmasy, ýakyn garyndaşyň bolmasy registrasiýa almaýarlar ýa-da neme strahowkasyna goşmaýarlar. Şoň üçin men liçne, yani hiç kime garışman zat etmen, liçne özüm afarmlad etdim. Şoň bahasynda görkezjek size, yani näçe boldy? 1600 maşyna, 125 polny inspection bilen deme oil change içiniň köne liquidlaryny, yani köne zatlaryny, ýağlaryny değiştirdim de transmission ýene näme zat. Ýene ben arzan ýerini tapdym, yani maşynyny bir aýdan bäri ulanýan, problemasy yok. Bir ýezem ýolda goýmady, bir ýezem ýalňyş dwijeniýe etmedi, bir ýezem rul alyp kaçmady. Izwiňäýis. Men dowolny maşyndan hepde de bir gezek zapravka edýän. Hepde de bir gezek inanýaňyzmy? Hepde de bir gezek zapravka edýän. Hatda men giýişlikkä wagt ekstra işledigim üçin ýene köprak gitdi. Bolmasa diňe işe baryp gelmek üçin ulansam, wapşe iş sat gitmeýär bu maşyndan. Yani näldin? 1,5 hepde, 2 hepde adam yeterim diýip pikir etdim. Maşyn polny bagy $23 doldurýan. Aldy, yani 22, şu soňky ýa 20 doldurdum. Yani polny bag diýeli soňuna çenli $23 bolar. Şoň üçin, yani ekonomiçni maşyn, naprimер, arzan BMW'laram bar, arzan Mercedes'laram bar. Men häzir pantawat etmek üçin alyp bilýän o maşynlardanam. Yani pulum ýetmeýär däl, pulum ýetdi o maşynlary. Ýöne birazjyk logiski neme deýin diýdim de, birazjyk logiski pikirleneýin. Yani maňa gerekmiş o, men bir pantarezam däl, pantawat edip yani Lexus minip ýa-da gymmat BMW minip, soňam onuň obslužuwaniýasyna, onuň benzinine bir topar pul soğup ýörenime değmeýär. Yani öğrenci, student olanlara değmeýär. Şoň üçin, naверное, studentlar üçin iň gowy wybor şu bolýar. Iň gowy wybor, şuňa bir köneji Toyota, okuň ýandan birazjyk deliver etseňem bolýar, okuň ýandan, yani bir yerlere gidip gel. Men aslında bu maşyny alanymyň sebäbi näme? Asıl sebäbi başka ştatlara gezmek. Men şunça ýyl bärde bolup häli kän bir ştatlara gezip bilemok. Sebäbi wagtym bolmady, planlar var, şoňa görä wagt bolmady üçin ýetişmedim. Indem hasaplap gördüm. Uçarda zatda gitjek bolsaň birazjyk gymmatrak düşýär. Şoň üçin şu maşyny aldım. Nesip bolsa ştatlar aýlanyp videolaryny goýup başlaryn, goýja videolary. Maşyn hakda ýene bir gezek, soňky gezek nemelerini, bahalaryny aýdaýyn. Polny näçe çykýar şuňa bir maşyna? 270 registrasiýa, 275 neme çykdy. Iň arzan strahowka tapanym. Sebäbi optyň bolmasa, yani Amerikada optyň bolmasa we 25 ýaşdan ýaş bolsaň, onda gymmatrak çykýar. Neme we öýlenmedik bolsaň, zat bolmasaň, bärde birazjyk strahowka gymmada düşýär New Yorkda. Oňa çykdy diýeli. Ýağlary değiştirdim. Birim tekerleri değiştirdim. Yani tekerleri başka täze tekerleri goýdum da, öňkü tekerler polny trashine berip gidipdir, on şoňa çenli.
Yani günün aslında kalıptır maşin. Bir neçe vaxtlap. Özleri təzə maşina yaptır. Bu maşinam günün aslında kalıptır. Yine de Toyota malades. Toyota var ya şapkam çıkarayan. Toyota hələm kävir maşinlardan gowu işleýär bu. Yani təzə bir Lexus aldı tanışım. Yani təzə diyenim bilen. Bundan təzərək de 2008-nji ýylyň Lexus'u. O problema, bu problema, karoçy, şolam şundan az pul çıkarmadı da şoň üçin. Bir minusu maşinin, kiçi maşin olduğu için yağmalarda aşağıda ettiğin yağmaları, yani küçücük bir yağmaların üstünden geçkiren dedim bir bildiriye. Yine de maşin ervettel Toyota. Indi ben Toyota ulanıp gördüm, nesip olsa indiki maşinim naverna şu Toyota firmanın bir maşinini aların sebebi telpek koydum diyorlar, şapku snimayı diyorlar. Telpek koydum maşine. Malades şunça yıl çıdaptır ve hälem kävir maşinlerden gowy işleýär. Hatta YouTube'daki maşin hakda alıp baryan programmalı blogerlarım Toyota diye iň ynanylýan iň neme maşin diye. Şoň üçin näherine sizem pulunuz azrak bolsa onda Toyota almagy maslahat berýän. Ýolda goýmaýar. Ýöne täze Toyota'lar gymmat. Sebebi adamlar şunça yıllap gördü, näli nemesi var. Arzanlarda tap bolýar, yine adamlar gördü, yani İngilizce reliable değil, yani hem değil Türkmençe. Önamlı bir maşin, önamlı maşin, yani şoň üçin hem näherine Türkmenistanda köprak Toyota ulanýarlar. Maşin hakda polnu aýdyp berdim size. Yine bir gezek like basma unutmang. Hökman like basın sebebi, like basmasanız men täze video çıkarmağa motivasiýam bolmaýar. Näme üçin bolmaýar sebebi like basmasanız men naprimер diýeli 15.000 patpisçik var. Ýöne şu 15.000 patpisçigi görkezmeýär şu videonu. Yani birinci 10%ni görkezýär, 10%im az like koysa indiki prosentlary görkezmeýär da, şoň üçin like basmagy hökman unutma. Hökman like bas. Häzir bas. Häzir ine häzir bas like'ı ve gyzyklanýan dostlaryň bilen paylaş. Ertir yeni bir video gelýär. Hökman görüşýänçek. Sen paka.